Assalamu alaykum edilleşler sungoda sarpa goýan aýdym sadyň muşdoklary. Garaşsyz kim işelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde gahraman arkadaşymyň saýasynda halifa şägirtlik ýoly giň ýol açyldy. Şu nokta nazardan ugralyp halifalyň ýolunda atly, aýdymly saadly, söhbetdeşlikli, janly sesle taýarlan gepleşigimize başlaýar. Bugünkü gepleşigimiziň mehmany tüýün Türkmenistan döwletimizde söýülip dinlenýän Türkmen sungotunyň ýagty güneşi, halkyň aňyny, ýüregiňi inni gaýtalynmajak orun alan, ýaşlarymyzyň we ýaşullarymyzyň söýgüsini, hormatyny gazanan meşhur halifa bagşymyz Wefa Gelliýewiň söwer ogly Mehriban perdendi, ýaş estradamyzyň parlak ýyldy Atabay Gelliýew. Şuňky halifalyň ýolunda atly taýarlan aýdymly saadly, söhbetdeşlikli, janly sesle taýarlan gepleşigimizi ýadygarlyk ýazga geçirýär. Özüniň maksat okkullygy, ýiti zehini, işinin usatlygy bilen tüýün Türkmenistan diýarymyza belli bir wada bir näçe nokotdan ähli pursatlary gün ýaýlymda alyp görkezme ukuyuply full HD format bilen enjamlaşdyrylan meşhur Türkmen Gödel video studiosy ýadygarlyk ýazga geçirýär. Gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýärsin. Atabay şu näçe ýaşyňda aýdym aýdyp başladyň? İlkinji ýerine ýetiren aýdymyň näme aýdym? Halipan kim? İlleşlerimize gyzykly bolar ýaly şu dogrusyny görüň beraýsan. Men kiçilikden aýdym sady söýýän kakam baş bolan soň kakam öde orukdurdy. Taşny ýadyma çöne 4-5-nji klas kan aýdym öz howasym mady. Men 6-7 ýaşymda da ýoş bilen aýdym. Ýalyna girip başladym. İlkinji ýerine ýetiren aýdym ýadyňa düşýär. İlkinji ýerine ýetiren aýdym halifalyň aýdymy öwsenýärler. Soň halifa bagşymyz Nurýak Tokaýewiň Aksanan diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Onu edilleşler songoda sarpa goýan aýdym sadyň muşdoklary ine ýaş estradamyň parlak ýyldy Atabay Gelliýew, öz halifasy, öz kakasy meşhur bagşymyz Wefa Gelliýewden aýdymyň bir näçe inçe tilsimlerini öwrenýär. Bir aýdyma da 4-5 ýaşynda ýa aýdym aýdyp başlaýar. Muman ata kesbi ogly halal lilýany hakykatdan bir öz kakasynyň bir ýygyny, ýoluny dowam etdirýär, dowam diýip ýöne aýdylanak. Inni Atabay şu ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdym barada aýdyp berýär. Men ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdym halifalyň aýdymy owa degis aýdym aman täşden aýdymy ýerine ýetirip berýän mümkin bolsa. Başysyna